Prezidenti ýiberilen bir hatyň hekaýasy. Milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri prezidente hat ýazan adamlara uň üçin arkadagy birahat etme, ýogsa akyl saglygyňyzy barladyr diýär. 50 ýaşlarynaky 4 lewap denany Gurban Sultan, Oguljerän, Gültäç we Nargiz dowam edýän azyk getmezçiliginden we giň ýaýran işçilikden halys ýerip ahyrsaňy bu problemalar barada prezident hat ýazmak kararyna gelýär. Ýöne olaryň ýazan haty problemanyň çözülmeginden geçen gaýtam goşmaçy kelli agyr döredýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy prezident arz eden 4 aýalyň tas 2 hepde bäri ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä 4 denan 15 gün bäri Milli Howpsuzlyk ministrliginiň ýerli idarasyna çagyrylýarlar we her gün şol bir soraga jogap bermäge mejbur edilýärler. Näme üçin prezidentden un we ýag soradyň? Türkmenistan ykdysady krizisten lagar düşen ýylat yaramaz azyk üçinçiliginden giň ýaýran işçilikden nagat ýetmezçiliginden we şolary meňdeş beýleki durmuş ykdysady problemalardan ejir çekip gelýär. Owalarda we etraplarda wagtyr ýerli ýaşaýjylar bu problemalardan belki de prezident bir habar döredip oňa hat ýazmagy, derdini düşündirmäge çalışýan halatlar bolýar. Şeýle ýagdaý golaýdy Lewap vilayatynyň Fara we etrabyna bolup geçdi. 50 ýaşlarynaky Gurban Sultan, Oguljerän, Gültäç we Nargiz prezidente hat ýazyp azyk etmezçiligi, giň ýaýran işçilik ýaly problemler barada agyr şikaýet bilen ýüz tutup ondan dowam edýän problemalara çözgüt tapylmagyny haýyş edipdirler. Prezidenti ýiberilen hat ýerli milli howpsuzlyk edaralarynyň eline geçipdir. Howpsuzlyk işgärleri şikaýetçileri hatyň mazmuny boýunça soraga çekýär. Habarçymyň maglumatlaryna görä, ol aýallaryň käbir ýakyn garandaşlaryna işden boşadylmak bilen haýwat atylypdyr. Olaryň özlerine bolsa açaçan türme haýwat atylypdyr. Milli howpsuzlygyň hemde ýerli häkimliginiň işgärleri soraga edişlikde aýallary näme üçin prezidentden un we ýag soradyňyz? Bizden sorasaňyz özümiz hem bererdik diýerler. Resmiler ýylatyň azyk etmezçiligini we işçiligini şu jogaz problem adlandyrýarlar. Habarçymyň maglumatlaryna görä 4 aýal häkimetleriň özlerine diýen ruh basyşlaryna sebäp bolýarlar. Şu jogaz mesele üçin arkadagy birahat etmelimi? Siziň psihiki saglygyňyzy barladyr diýip häkimetler haýwat atýar. Däli bolsaňyz ruh keseller hastahanasyna ýatyrar sizi diýip häkimetler 4 raýaty azar berýär, haýwat atýar. Azatlygyň habarçysyna görä ýerli häkimetler prezidenti ardy şikaýet bilen ýüz tutan 4 aýaly alaşsyz goýýar. Häzir halkyň ardy şikaýatynyň dinlenýän döwrü däl, häzir arz edeniň ardyny däl de ardaçynyň özüni bitirmeli diýen siýasat höküm sürýär diýip bir Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda maglumat üçin aýdylsa Azatlyk radiosynyň hormatly arkada rubrikasyna okuýjylardan gelen hatlar çap edilýär. Okuýjylaryň Türkmenistanyň ýol başçysyna beren hatlary ýeri gelenini efirde eşitdirilýär.